Geleylin Museylemetül Kezzab'ın görürüne. Ödüne men peygamber diyecek adam geçen hafta görürünü geçti. Geçen hafta görürünü nemedi? Ödünün kavmi bilen Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'a sataştı. Ve Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'a ol Museyleme diyen bedbaht, ol habis adam, ol içi daşı necis adam Peygamberimize aydıptır. Sen dünyadan geçenden sonra bana bir zat yetyen olsa men iman getirecek diyenine Peygamberimiz ne dedi? Elimdeki kurt şivığı da sana vermerim dedi. Şoğurun menen tamam olupdu. Ey cemaatler, inne ahadan minel ashab qabla islamihi qabala Museylemetel Kezzab fesa'ala Museyleme iyyahu ماذا أنزل على محمد صلى الله عليه وسلم فقال له أنزل عليه سورة والعصر وقرأ له. Şu Museyleme diyen adam sahabaların biri, Peygamberimizin yarlarının biri, Müslüman bulmaka şuna sataşıptır. Yani sadece istek şu Museyleme bir kafirin birine sataşıptır. Yani şu vakt Müslüman demiş. Ohum şu deyiptir, Muhammed deyiptir, Huday ma Kur'an'ı veriyor diye deyiptir aleyhissalatu vesselam. Biliyen mi deyiptir, neyme şuna iyi verilenden deyiptir. Ola adam ki hadir Müslümanla deha. Hava deyiptir, eşittim deyiptir, vel asr diyen bir surana eşittim deyip, vel asrini okuyup veriptir. Suriye vel asri okuyup veriptir kıskaca. Müslüman bolmadığı adam hadir, bir Museyleme diyen adam ki ödüne peygamber diyecek bolya ve inniki heftelerde Allah kokladığından gelir 10.000 nefer daşını üyüşürüp ulu sahabalar bilen cenk edip Ebu Bekir Sıddık'ın zamanında ulu sahabalar bir bedbahtın koşunun elinden şehit bolup öldü. Ebu Bekir Sıddık'ın hilafet zamanında helak bolup zelil bolup dünüdün ötüyede Museyleme. Hulası ol adam aydıptır, vel asri suresi abad iptir. Viş diptir o Museyleme'de. Bizirge Huday bana deyiveriya diptir. Ya vebir, innema ente uznanu ve sadr ve sairuka hafrun naqr. Ödünden Arapça beceri veriptir. Ohum ol adam aydıptır, viş diptir. Men diptir Muhammed'e ananamak diptir aleyhissalatu vesselam. Men şoňşy ýarynyň biri ede dipdir. Men sen aýtýan kefine anlamak mı? Näme dipdir? 3-4 kelimeden rat bejerdiň dipdir. Aslen men şu kefine anlanmaýarlygym özüň de bilýän dipdir. Näme maskara eden bejeren radyň dipdir. Yani şo wagt özünden bejerýän Kur'an bejerýän diýeni ki bir kafirliň kabul etmeýän radymyş. Indi şu Museyleme öz yanının özü Kur'an meceriyenmiş. Ohum ikilinci gaytar bidirek peğerlilen Peygamberimizin yeni mübarek huzuruna geliptir. Ve heyuri makam daqiq kamilra gaydiptun qavcettan dikkat edin. Inni ikilinci gaytar Peygamberimizin mübarek huzuruna geldi. أنزلوا في دار رملة وأجريت عليهم الضيافة فكانوا يؤتون بغداء وعشاء مرة خبزا ولحما ومرة خبزا لبنا ومرة خبزا وسمنا ومرة تمرا ينثر لهم. Kervan mol keliptirler Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bunlara diptir. Palanin öyüne varın diptir. Ertilik öýleden soňra bir gedek çörek bilen meske ýag iý beripdir. Bir gedek çörek bilen gatyk süýt bilatlary iý beripdir. Bir gedek çörek bilen bişirigli et iý beripdir. We kadede hurma taçanmaşyna goýulýanmyş ýanky mehmanlara. Ohum bilen hemmeti şylaň içinde Museyleme diýen adam da bar. Mescide girip Müslüman bolupdurlar. Peygamberimizin mescidine Medine-i Münevvere'de Mescid-i Nebevi'de.
Müslüman bolupdyrlar we öwürlip gaýtjak bolanlaryna Musayleme diýen ýanky betbaht ýaşuly garry adammışa öldü. Bir togur tarihlarda 100'den geçen adam diýip ýaşy. Garry adammış, ýöne özüniň gowresinde daýawlyk barmışda. Ol adam ýanky Musayleme men peýgamber diýjek adam yükleri saklap şolun başyndamış. Bulan kavmi Peygamberimiz bilen hoşlaşacak wagtynda bu adam ýokmuş. Ya bil yeşilce durupdyr, ya yük saklayanmış, on Hudaý bilýär. Oham kavmi Peygamberimiz bilen hoşlaşypdyr. We Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın da bir özüniň sünneti var. Bir kerwan gelse, barya qalar şolara sowgat berýärmiş. Oham olar da aýdypdyr, bilen ýaşulymyzyň biri yüklen maşynna. Yani dangya, çödiye, yığnaya. Ohum Peygamberimiz aýdypdyr, ene asl ştaý. Ama innehu leyse bi şerrikum makanan. İşkali ýok diýipdir, o da diýipdir, kerwanyň işini bitirdiği bolýar diýipdir. Bu kanuny kulli da bir adam hadama bolýar, bir musafira tegdilenni, bir neçe ibadetlary, nefilleri edip bilmäni bilen muşkili ýok. O hytmat edýäti diýdigidan asl manasy. Ona da sowgat iyi beripdir. Birime yüreğini aljak bolup, mehabbet ettirecek bolup, o kavm öwürlip öz owasyna gaşyn gidipdir. Ol ýanky Musayleme owasyna barandan soňra ýene de deppe çykaryp, gurrun çykaryp, şo peýgamber maňa aýdypdyr. Şoň duran ýerde biderek ýerde diýe men peýgamberligime alamat şo diýipdir. Ýoksa şoňa delil, şoňa manamyşy. İne menne Kur'an-ı Kerim başarıyanip, ine menne Kur'an-ı Kerim başarıyanip, ine menne Kur'an-ı Kerim başarıyanip özünden Kur'an mecermeye durupdur. Kur'an nip bolmaya özünden koşku becermeye durupdur da. Ey cemaatler, hadirçek ştada bir olukon dersay deylin, izinden gurrun izin alıp gider. Bir adam Peygamberimizin mübarek huzuruna geliyor. Gollaşıp Müslüman bolýar. Yine owasyna barıp şu zatlar tapýa öz owasyna. Ştada iki sorag var, ikisiniň de jogabyny mäkam aýdyp bererin inşallah gowjetden diňlen. Bire näjire bolýaşlardan Peygamberimde satyşyp şu işleri etdiýe ul soragşy. Birde näjire bolýaşyň kawmy öýt nätirip ben diýe kana şonu sesini boğmayaly. Şu zamanında Müslümanlığın dolu Peygamberimizin ahirki mübarek ömürleri 62. yaşının ahiri. Yani Peygamberimizin mübarek ömrüne yine 4 ay 3 ay galygly. Muharrem, Safar, Rabiul Awwal 2 ay yarım 3 ay galygly. Näjide şoň kawmy ýerlerden otur diýip şonu boğup basmayaly. İşte 2 sorag boldy. Evvelki soragyň gurruna Şinäjire Peygamberimizin huzuruna gelip şejire gurrun tapýar. Ey cemaatler, ey hacıdadeler, ey mollajanlar, ey soflar, ey ayalo erkek ve tamam musulmanlar. Peygamberimiz bir mana dirman sözü var. İnnemel a'malu kel wi'a'i. إذا طاب أسفله طاب أعلاه وإذا فسد أسفله فسد أعلاه. Ey ummetim deyipdir. Adamın amali, adamın ediyani işi eyni bir kuyda yallar, eyni bir qap yallar deyipdir. Eger qabın etegi arasda olsa, eger qabın etegi yoğlu olsa, eger qabın eteginde hafa bolmasa, necaset bolmasa, bir isli porsadat bolmasa, üstüne bir zat koysan o da salim olur deyiptir. Yine bismillah. Etegi arasında olsa, üstüne koyulan zat fasit bolmaya deyiptir.
Yani adamın niyeti salim olsa, kursağı pek bolsa, amalın etiğindeki yağdığı pek bolsa, ediyen amalla salim oluyor. Allah'ın razıçılığına düşüyor. Allah Teala'nın kabul dergasına düşüyor. İnnemel a'malu kelveya. Amaleyni kapyanık. İbn-i Mace rivayet ediptir. Resulullah Aleyhisselatu Vesselam'ın derman tedişi. Her kim olsun. Allah'ın yani hüküm hem mekşedden. Huday Teala ey geyimtelleli ahuncan diyen yeri yok. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman yetiren bendelem diye. Her kim olsun. Niyeti bilkin niyetin eti bayet salim olmalı. Niyeti salim olmak birdir. Niyetin eti de salim olmalı. Üstüne gelen amel kabul olacaktı. Ve izâ fesede esfeluhu fesede a'lahu. Eğer bir kap yuğsuz olsa, eti hafif olsa, etiğine ya bir necaset bağı olsa, ya etiği fasit bolan kaza olsa, üstüne su koysan şu su içip olur mu? Arasaca suyu. İçip olmaz. Basın fasit bolar. Şayet şu lehze fasit bolsun. Üstüne kaza koysan ne olur? Basın fasit bolar. Amalla da taşı üstüne koyulan su arasa su. Üstüne koyulan su arasaca nahar. Emme eteği hafa olsa ne olur? Kaplaman kafalarına yapıp koysan hemmesini ankıdar hafaladar. Derman Resulullah canına aydıptır. Yüreğin eteği, yüreğin altı tarafı da pek bolsa üstüne düşen amalla pek bolar, Allah Teala'nın yanına makbul olur. Eğer niyet harap bolsa, niyet haraplık ne mi? Niyet haraplık fikri kamil Allah'ın razıçılığı diye de. Yüreği bir tofar adamlar oluyor niyetinin eteği harap da. Hamanın niyetini Huda için bolsa bolur ha. Yönü niyetinin eteğini başka bir yerini yıkmak bağda. Buna salimlik değil miydi? Gaytay deyin, dinin içindeki adamlardan çürümay dileyen keppi. Niyeti salim ha. Yönü niyetinin eteğini başka bir yerini yıkmak bernamasında bağda. Onun kalmasızlık bernamasında var. Minni bağ bernamasında var. Yoksa kıtlesi yüreğini de şayet Huday bağ olsun. Yüreğinin eteğini başka bir bernamı var. Bir yüreğinin eteceğine hafalık var, amalını haraplayadı. Her kavi iş olsun, kavi işin eteğini bayet niyet salim olmalı. İzdivaçtan tut. Halal çörüğün yedinine gezmeden tut. Bir adam bir tüken açıya her şoğul olsun. Şoğul çörük çıkarmak. Ya bir işler, ya motor maşininin çıkarılan çörük pullar. Bir adam şu işe giriye halal çörüğüm deyip, bir adam şu işe giriye fikri başka dağıtlarda da. Günahın yedinle. İkisi denk olur mu Allah'ın yanına? Denk olmaz. Öğürle peygamberin bir şikefine aydı vermeli. Amal bir kağıp yağlıdır. Kağıbın eteği salim olsa üstü de salimdir. Kağıbın eteği harap olsa üstü de haraptır. Bir kıyızımız gelin olmakka tapşırmalı. Niyetin, pälin, fikrin zindegide olsun. Allah'ın razıçılığında olsun demeli. Oğlumuz öylenecek olsa aytmalı. Fikrin, pälin, niyetin Allah'ın razıçılığı olsun demeli. İşte de şeyle, o bir dinine ki görünüp duranlar. Bir misal aydeyin, derman Resulullah'ın sözünden. Men adana deynen ve huve yuridu alla yafi bih. Laqiyallaha azze ve celle sariqan hatta yatube. Ravahu İbn Asakir. Bir adam birinin pul qarz alsa. Qarz aliye, hamanı biri pul qarz aliye, bir aydan bererini. Erti de dünyadan geçti. Şun pul qarz aliye, erti de dünyadan geçiyor. Niyetini bir aydan verecektin ha. Şu Hudayın yanına bergili adam olup dünyadan geçiyemiye, oğru olup dünyadan geçiyor. O belli bergili adam olup dünyadan geçiyor. Bir aydan verecektiydi. O bir aya yetmedi, pul qarz aldı, ertisi dünyadan geçti da.
Bu belli bir zat. Emme peygamberimiz näme diýär? Bir adam birinin pul garz alsa, yüreğinde de şonu bermek niyetinde yok bolsa, bir adamdan bir zat alıp şoň pulunu bermek niyetinde yok bolsa, ay bir aydan iki aydan bererin niyse, maksadında da pulu berjek gaden bolsa, ertide dünýeden geçti, Hudaýyň huzuruna ogry adam bolup barar diýär. Näme diýip daşyndan gowy köplätdi. Gabynyň etegi hafady pul berjek gadendi da. Bergisini berjek gadenni. Gabyň etegi harapdy, üstüni hafalady da. O garz aldım diýen onu ogurlapdy, ýöne daşyna odallap üstüne odallanmış da. Ine peygamberimiziň aýdýan sözü. Hazreti Sadi aleyhirrahman näme diýär? Şulan hemmesini üýşürip. Kedanet, kedanet, kedanet keder bende hak nisti. Eger bir vuzu der namaz isti. Men sadece misalay deniptir Hazreti Sadi. Bir adam dehretsiz namaz okuyor. Dehreti de yok, dehret kılmanı namaza duruyor da. Daşından 50 näme bolupdy da. Etegi hafa dehreti yok, vuzu kılmanlarda. Daşından gözlesen namaz okuyupdy. Allah'ın yanına Hudaýa Allah bolarmy şeýdi? Bolmady ahim dipdir. Kedanet çeder bende hak nisti. Eger bir vuzu der namaz isti. Bernamasının etegi harap kiyon. Dehreti yok ki oladın. İni bir Museyleme diyen bir necis adam peygamberin huzurunudu. Müslüman moluvati. Kollaşuvati. Emma yüreğinin döwregi altı tarafı da qaramıştık da. Bir pikir, bir pel, bir bername bilen yesperilmiş da. Allah'ın yanına erzesi olar mı şan? Erzesi olacak mı? Onun için ovasına baranı özünden menne Hudaý maňa Kur'any berýär diýip özünden bejermäge dürtdirdi. Ine asl peýgambere satış beni şijiri bolýar, bila bu soragyň jogaby boldy. İkinci soragy we jogabyny inşallah işte gördüňiz diýelim. Özünden Kur'an nimek gelişmeye yönü açıklamadan çürüyüm aydılıyor da. Bana da Hudaý berýär diýip ine tarihte gelen zatlar o tahinati tahna vel khabizati khubza ve tharidati sarda ve laqimati laqma ve şidrik muzahrafatlar özünden bejerýänmiş da. Ve naziati garqaq min edip özünden suralar bejerýänmiş da. Manasy unetýän denanlar, çörek pişirýän heleyle, çorba pişirýän heleyle şu manalada. Özünden man Kur'anyny dip ohum ulamalar näme diýär? Dağyal ulamalar näme diýär? Fa amma kalam Musaylimatul Kezzab fa huwa akhassu min an nanshagila bih. Ulamalar näme diýär? Şi Kur'anyň mucizesi barada kitap ýazarlaryna, Musaylimatul Kezzab'ın aýdan zatlaryna şun üstünni pikir edip, şunu reddetjek bolup durmany howsalamiz yok. Muňa görüňdi belli maskaradygy diýerler. Bunu reddetjek bolup, bunu yerlerden delil getirjek bolup bilen buna oglanjyk da bilýär maskara kepledigini diýip şey diýip aýtýarlar. Hulasa Musayleme diýen ýanky necis adam Yemen'in Sana şehrinde müteessifana yürük ağırsa da 10.000 nefer daşını üşürüpdirdi. Menne peygamber diýip delilin işte aýdyn şoň bu kadar da täze musulman bolanlar kafir etipdirdi. Muhammed de peygamber, menne peygamber. Delili näme bolýar bila basym öwürläýärligini inşallah ýene aýdýan işte aýtyp berer. Aham o kavmin içinde Musaylimatul Kezzab'ın kavminin içinde bir qaw adam mamış ol kepläpdir qygyryp. Weyhakum isma'u qawli tahtadu. Hey biçare kavmim diýipdir. Men kimim kulak asın diýipdir. Gönü görsiňiz dogry ýoly ödersiňiz diýipdir. Wa'lamu anna Muhammadan kana nabiyyan mursalan la şekk fi nubuwwatihi. Muhammed peygamber diýipdir aleyhissalatu vesselam. On peygamberdigine şek ýok ki diýipdir. Ve Musaylime raculun kezzab. Siz muňa da peygamber diýäňiz bu bir ağlanç adam bildiňiz kimin diýipdir. Mun kifine ağlanmaň diýipdir. Kan Kur'anyň delili getiripdir.
Muhammed peygamber ahir zaman peygamberi aleyhissalatu vesselam. Mun peygamber dediğine hiçin aytyan kepler Kur'an'ı men diýämi diýipdir. Kur'an Allah'ın kelamı. Ne kadarını okuydunuz diýipdir. Hiçin aytyan kepler Kur'an'ı men diýämi diýipdir. Oham 3 aya okuyup beripdir. Ine muny görüň diýipdir. Musaylemen kefeni görüň diýipdir. Şu qyýgyryp okuyan teberrük ayasyny okuyup bereyin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamim. Tenzilul kitabi minallahil azizil alim. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. فأين هذا الكلام من كلام مسيلمة الكذاب؟ أي قوم ديبتر الله'ın كلامه بدم Musaylemen kefini özden diýipdir. Ýeresmeň diýip ýaşalan diýipdir. Baýky ýgyrypdyr. Emma owaň adamlar kulak asmandyr. Oham Musayleme ödüne kan adam ýişirip habasatligini, nejisligini öňküden nebeter artdyryp, jüretini artdyrypdyr. Näme owasy taýfadaşlary muny gollaşypdyrlar. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın mübarek ömrünün ahirinde Peygamberimiz dünýeden geçmegine bir ay ýakynlanyna bir nejis adam Resulullah'a namy ýazypdyr, menne peygamber diýip. Namasyny okuyup beren kysgaja we kysgaja da Peygamberimiz de jogaby berýär. Ýanky nejis adama. Oň namasy şu. Ýanky nejis adamyň min Musayleme Rasulillah ila Muhammed Rasulillah. İnnon aydan kefide. Min Musayleme de peygamber, sen Muhammed de peygamber, sana nama ýazýan diýipdir da. Amma ba'du. Fa inna lana nisfal ardi wa li Quraysh nisfaha. Walakinna Qurayshan la yunsifun. Namasy şu. Menne peygamber, sen ne peygamber diýipdir. Sen dünýeden geçenden soňram ýeriň ýarty menki bolar diýipdir we biziň taýfamyzyň kowalar we ýeriň ýarty da amma any hökümetiň ýarty diýdigi-de we hökümetiň ýarty da Qurayş sen taýfan kowalar diýipdir. Ýöne biz insafly milletdir, sen taýfan bir insafdyr diýip şunu ýazypdyr da. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam namasynyň jogabyny aýdypdyr. Bismillahirrahmanirrahim. Min Muhammedin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ila Musaylemetil kezzab. La'anahullah. Amma ba'du. Fa innal arda lillah yurithuha man yasha'u min ibadihi wal 'aqibatu lil muttaqin. Wassalamu ala man ittaba'al huda. Ahirü zaman Muhammed Resulullah'dan aleyhissalatu vesselam yalançı olan Musaylemäge jogabynama bolsun. Bismillah'den soň aýdýar, yer Allah'ınkydyr, Allah'ın hükmü bilen adamlaryňky bolar. Agybat, ahiret kim takwa bolsa, kim Hudaýy bolsa şoňkydyr. Vesselamu ala man ittaba'al huda. Yerin yüzünde ta kıyamata çeli her kim ak yollu olsa men Muhammed peygamber tarapdan şoňa salam bolsun diýipdir. Ine bir de Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın beren jogaby boldy. Emma ýanky sorag we şoň jogaby we şo bilen tamam edip inniki hefte bir Musaylemen gurrungynyň ýygyny alyp gider. Ey cemaatla, adamın fikrini harap etdiye,
Ah Resulullah canın mübarek ahir ömrünü bir mızahımçılık ediptir bir necis adam. Musayleme diyen kezzab. Necri ol yaşın daşına adamlar üşüye, o da İslam'ın kudret tafan zamanınlaha. Ulukon cingler tamam mollaha. Acib adamın fikrini harap et ya. Delili näme? Delili näme? Delili minkum nebiyyun ve minna nebiyyun. Şuna allanıptırlar. Taifaga täsip etmek şuna allanıptırlar. Olay diptir Musaylime öz kavmuna. Näme diptir? Biz de Arap, o da Arap diptir. Sizin taifanızdan ne bir peygamber olsun diptir. Ol peygambera dünýeden geçer, hemmemiz şu Kureyş tayfan agdyny özdäp durmaly. Bizden ne bir peygamber bolsun na dipdir. Ine şikefe allanıp şoňa degişli daýyegen bolsa, guduluk bolsa, garynnaşlyk bolsa, ganimet täze musulman adam bolsa, hawa. Bir de Kur'an'ı özünden Kur'an'ı becerýänmiş. İçinde biri de o zol bir musulman Kur'an'ı öktümüş. O da Allah hiç haýsyňyz iman baýlygyndan ayırmasın. O da yalandan aýdyp men peygamber bilen oturşamdy da aýtýady. Men başga da menden başga peygamber var diýip o da ona kömekleşip ine kan adamlar ýygyna düşüp ağlanyp qysgaça kefi taýfak ağlanypdyrlar da. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýdypdyr ey cemaatlar. Da'uha fa innaha muntina. Ravahul İmam Bukhari. Da'uha fa innaha muntina. Tayfan gurrunu edip musulman adam olup davalaşmanı koyun diptir. Tayfan gurrunu edip davalaşmak katı porsu bir zat diptir. Qaytay deyin. Da'uha fa innaha muntina. İki musulman olup tayfan gurrunu edip davalaşmanı koyun diptir. Bitir porsu bir zatçı diptir. Anqiyaşı diptir. Bir maslık nämesi var maslığın? Anqiyması var da. Porsuyması var. Şu gurrun tayfan gurrunu edip davalaşmak musulmanın arasında bolsa anqiyaşı diptir. Porsuyya diptir. Bir wagtda musulmanın içinde dinleň. Bir wagt musulmanın içinde zulmedilse diptir. Öz tayfasyny gıygırmasın diptir. Hay palani ile yerde siz diýmän diptir. Hey musulmanlar yerde diýden gıygırın diptir. Öz tayfasyny çağırmasın diptir. Muhammed peygamberiň aýdan kepş aleyhissalatu vesselam. Bir wagt bir adama zulmedilse, vurulup yenilse damaryny gıygırmasın diptir. İmanyny gıygırsın diptir. Palan tayfa näme guruydymy diýämasyn diptir. Hen musulmanlara näme bolu diýip kepläň diptir. Feyalal muslimin diýin. Hey hen musulmanlar yerde geçip diýin. İman, İslam, ihsan. Allah'a imanı var adam. Ve Allah'ın buyruğunu amal etýän adam. Ve Hudaýyň huzuruna dön bilýän adam aýdylýan kefe kulak assyn. Allah'a imanı var adam. İslam'a imanı var adam. Ve Allah'ın huzuruna durmagyny bilýän adam kulak asmaly bolar bu gurruna. Dinin içinde bir tayfany özüne arkalaşýan adam bolsa Muhammed peýgamber şol adamy ýigrenýär. Aleyhissalatu vesselam. Goýun şu gurrunu dipdir. Porsiýär dipdir. Kafirler aýtýan gurrunu dipdir. Näme dip biziň türkmen ilimimiziň içinde ne kadar mescitlerde tayfan gurrunu bolýar. Ýerde, bazardamy mescidin içinde Hudaýyň huzuruna durulýan ýerde. Dehret kılıp, iğnini päklep, evin maşın päklep, yürüyün onu Hudaýyň huzuruna deyip yürüyüp barmaly, mescitte de tayfan davasyny etmeli. Ya görsen, imami, ya azançysı, ya cemaati, şu tayfan sünni gurrun bolup narahatçylyk bolmaly. Gene de Allah'ın huzuruna durýar durmaly.
Müslüman adam maňrynyň derakıp öýde utanmaly zatda. Indi men aşlarda gurrun mörtdüm, men bunu boyur aglap aýtmaly. Ýöne gözlük uğurypdyr ahir zaman moltdyrda. Ben näme bijire bolmaly Müslüman adam? Bir mesjidde bolmasa ikinji mesjidde şu gurrun bada. Bir mesjidde bolmasa bunu ta'til etmeli. Ey cemaatlar, bir akıl we kep aýtyp bereýin. Bir wagt sen görýäň de mesjidine barýaň şu gurrunlar ba bolsa, şu taýfan gurruny, sen agdasaň, sana yetmeýänler bu gurrunly diýilajak bolsa, çemesinden ne barp bolmajak bolsa, beter aýdyp da ýörme. Ýöne özüň o gurruňa goşulmanjy, kelläň aşak sallap, mesjidiň menen, jemaatyň menen boluber. Ol bahanaň ýedinäki adam, sen ketmeseň seni öz başyna guruh etjek bolýardy. Ya sen noň arkasy boljak bolýaň diýip ol dyzyp dawa etjek bolýardy. Emma Peygamberimiz din musulmançylygyň gurruna şu gurrunlar ey jemaatlar. Ine ýan kadam özde. Ol kon ke jemaatlar men Peygamber diýip tu taýfasy çoňa täsir edip, ay hawa bizden Peygamber bolsun diýip. O da haçan Muhammed Peygamber de Medine-i Münewwerede ba zamanynda aleyhissalatu vesselam. Hakla sığýarmyş. Näjir adam özüni anandyrmaly şikefi. Bolup durşun, anandırıp bolsa bolmasa da. Ýene Ebu Bekir Sıddygyň zamanynda Allah'a köp şükür düýünden goparylýardy. İnşallah ol öwlerdegiler Seyfullah bolan Hazreti Halid ibn Velid'i goşullap iýberýär we o da Hazreti Hamza'ny şehit eden Hazreti Vahşi bolan adam o da Allah'ın doğasına öldürttüm, inni tövbe ettim, Allah'ın düşmanını öldürürnüp, nayda veren öldürülecek gurrunları öwde geler inşallah. Emma taýfan gurrunun özde 10.000 nefer daşyny alyp durşul nejis adamyň. Hemmesi taýfasyny tätip etipdir da. Lan diýip Qurayşdan peýgamber bolmaly, lan bizden bolmaly diýip şoňa ýel bertdirler, şoňa arka bolupdyrlar da. Nägadar yerlerde, her zamanlarda musulmanyň içinde, o da bir peýgamberiň, bu Kur'anyň gurrundan soňra bir ewliýalary geçipdir. Biziň taýfamyzdan näldip şoň menen bir topar o taýfaň adam salamlaşmany geçipdirler. Didarlaşmany geçipdirler. Nägadar mübarek jeleseler bolupdyr. Yo taýfan gurrundan girip şoňa barmak nesip etmäni geçip gidipdir. Emma Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam öwrlä aýdypdyr, musulmançylyk taýfany gurrundan diýipdir. Emma içindäki taýfa ol fakat nämeden çürim? Fakat tanış bolmadan çürim, mehabbetleşmeden çürim, daýygylikden çürim gurrundan edilmeli zat diýipdir. Mekke-i Mukerreme feth bolanda derman Resulullah aleyhissalatu vesselam Kabe'ň kim çykarýar adan çekmäge? İn taýfasyna ma'ruf, in uluk kafir musulmanyň gözüne abreyli, hey wore şerif nesepli adam Araplar arasında şon çykarýarmy? Ýa-da kellesine giýmäni böwrügi ýok, aýagyna giýmäni kowşy ýok, göbeginden ýokarda örtmäni parçasy ýok, garip bolan, özü bar Etiopiyli bolan, odol Mekkeň kafirler innemeýän adamsy. Emma bütün musulmanlaryň mahbubu bolan Hazreti Bilal müezzini barşoň käwäňsine çykdy adan çekdiými? Näjireten taýfaň üstülen gurrun etjek. O musulman bolmady kafirler barmyş da gurrun etipdirler. Bu qaranam diýip käwä çykdy, bu näjire bolýar diýip. Allah Taala aýat indirýär bu gurrunlary häzir girmäýli. Kim takwa bolsa Allah'ın ýanyna aziz şu. O musulmanna şonu söýmeli.